Bugün sizin bilen owazymda Leyle. Instagramda otyrkam, stories görüp otyrkam Melis Halbaev öňümden çykýar. Aýdym düşýärmi, klip düşýärmi bilemok. Käwagt bular Reels'e düşýär 30 sekundlyk. Meňem kellemde pikir aýlanyp berdi. Näme kä bu diýip. Ondan görsem şowhun marketde öňümde Melis. Salam ähriwan dinleýijiler. Ýakynda sen mi ya men mi ýaraly aýdymymyz çykdy. Bu aýdym Türkmenowa teleýaýlymyna netip bolan tomaşa etip bilersiňiz. Aýdymy elbetde Bakamedia Show topory bilen ýazdyk. Bakamedia Show toporumyzyň agdalaryna hemmesine köp sag bolsun aýdýan. Aýdymy owazymny dinläp bilersiňiz. Bekide de sag bol. Aýdymy video etseňiz, paýlaşsaňyz bizim videolaryňyzy paýlaşar. Ulu howet bilen. Bir suwjaga seçelim. Şowhun marketde. İşiniz üstünde. Kellemde hemme soralara jogap tapdyk. Bir narsan bir mowt mahita düşdik. Aýdymyny dinläsiňiz gelse ähli ýerlerde badyr. Klipam YouTube'da. Aşağıda zwow çağır goýdyk. Geliň sizem Reels düşün. Melis Halbaev kommentarda ýazýarmyşyn. Owazymdan daşlaşmaň. Ýeni täze täzelifleri ýetirir.